Aýtmasana. Vay sen hüjedinden nem. Rahim goşma bakistere davaş rahim ura döyneceğim sen. Pişeni met başladın bilýärmi? Gowdiyana güljewadım. Hatta onu aylanayın diyeydi. Kapıdan köp adam girip çıkıp çal çal töwülýär diye şöhratsaydı. Şu melem jogap berayda diye. Näme soradyň Türkstyle haýsy şaharda haýsy ýurtda bilesin İstanbul şäheriniň Pendik badynyň Kurtköy pasyology diýsem bularda näme? Näme diýsem Kurtköy pasyolog bolýar. Bilýärmi? Şu taýna men. Bolmy? Edýän işime kirpik goýan. Mera şunu kirpik, pigment, makyaj, ondan yaş maýdam, aslym mardan, marygan bayram alsyna 2 saat çağam, Allah döneýin. Ondan soň aslym tejenden çykan ýerim, mary ýaşaýan ýerim bayram aly. Onuň bäri 2018-nji ýylda geldim. 2018-nji ýylyň mart aýynyň 10-näçine geldim ştak. Ondan soň karoçy 2 ýyl bärim kirpik zat edýän şular ýalaky. Wepa kimajim wepa oýny gördüm bollumy ejeňamy Türkstyle senem zaýbaletdiň öz akkauntdan girip apa efir aljak men ýok efir aljak hiç kim marrok kenan gülüm diye näme ojym marrok diýip marrok diýip bara agdyň döwýany wajy kutoryan ýeriň nere diýer. O näme diýmek gutoryan ýeriň? Wepa kimay wepa men ýoluşum. Ada wepa men. Wepa ýoluşumda naşka wepanam tanamadym da men. Sen men hiç kimeni görenlersiň sebäbim öýdüýüm. İstanbul'a gelen imärem öýdüýüm bolly. O men oturmana oňum gissinem tanalmayan adam öýüne gidem ok wepa diýdi, sapa diýdi, Batyr diýdi, Ahmet diýdi, Mehmet diýdi. Bilýärmi? Jim bayram alyn ýerden ödünden la ýollaşyň bilen näme bol gelinje. Ýollaşyň başgasyna öýlenjek diýe. Kiçijek gaýda aljak 22-23 ýaşynda diýe. Gowulmys pasbaýka ýamrat, maýyşk bolup duraýka diýne ýamrat. Aşk bolup duraýka diýe ýamrat. Ýamrat kimay? Wepa Karol kimay? Ece gelýän söýünden, ece ýok gelmäýmese. Ýollaşyň bolaýmysyň, aýky ýok ýollaşyň gelmedi İstanbul'a. O däle. Ýöne ady bir hile gitdi. İyi geceler. Gowmya daýlany, gowy. Paka, bu näme diýer? Konsert. Hoyu. Bence o nereden çıktı gelinecek kim yankı taşak marruh diyen men sen onu ben kaynaşım ataşma ulan ftaptır menen goýuň islerme Polya sen men alyan apany переживает я барсиктир ştaýdan Şöhrat Saýydow erweza oturan varmış ştaýda Thank you. Türkstyle. Sen var başladın bar siktir etmesem var вообще mazgin oynap başladın bilýärmi? Adana yani derece 1'ini ile bitmek bilen sen näme bilen. Şundan. Sen aýoga padilýän söýüňüp oturýarda efir açyp lewaplara diýe. Söýütür. He, la şatır diýip söýütürýän olar näme kellepine medal hemişe. Gene Türk işleyen, hoğul işleyen. Zaten söğünyen, ama bırakılan bilenem eline kuru sıkmada dalıp, pistalya dalan olup, neme de oturan. Oğlan bak bir şey, ömrümde görüyorum. Zaten değil o adamlar, adamlar. Senin planın oyunu gördüm. Ağzımdan çıkan söz näme? Ağzımdan çıkan tema brand shop. Erkimin özüne eştesi dilesi gelýän zat da bilýärmi? Täze gelen köp berdi şu wat.
Käbirler var ha, ağzımdan çıkan sözün has beterrägini hak ediýärler ölen ýen meni ne de günne eşitip ýören olar ýaly adamlar bu sözü her gün eşitip öwrenenler üçin menem arasynda ýatlatýan bilýärmi? Gopayevich edil özmen işlepdim. Diýmem o wardyn gelen sözün tapsa 2 gün geçmenke kaç psa kayl täzesinden men blog ehme gelnece bolýar ýoş we blog edotýan ýoş. Siz bari Türkmen gowdat ýazyn dogry aýtýan demegen nejemen da orada o görmeden şanımız. Spasiba olýapa ýok bolupdyr enne ýok etdir. Ýok olar ma holguna ma YouTube kanala çykyp otyrdy biri bilen. Gadyda otyrdy. Şo sözü eşitmediler ýatyp bolany. Kakaýky o sözüm iň soňuna menen eşitdi ýatdy şu wagt. Başka gaýda alyp näme çağçyklar näme. Men çağalym özüm üçin dogurdum Jumaýewa jan bilýärmi? Men çağalym özüm üçin doguranym üçin özüm seretdim. Bunu deň şu özüm ýene de serederin Allah dönüýün. Hiç kime zar har edemok. Etmezligde dowam etdim. Kaka canım sağ ol. 2 elim ayağım işlep dursa. Da şu özmeden kiran adamlar ekme. Gerek gelgende neçe yaşında. Boş ver hoğumun neçe yaşında dılme. O Türkmenistan o padilyan. Elim ooo. Gidarcan. Cimcan hoş geldin. Baran delsine, çağılı baran delsine diye. Yok, çağın boş. Kurudu, aykın sermaye doğru inşallah. Amin hepimizin. Koyacağım ben. Pardon. Bugün bitirinçyen ya, bugün bitirinçyen. Acayip dakika erkimin göreceği, geleceği önüne doğru aýtýan. Da bumerang tema bir sene barki sene şlardan jyýym bar. Men ýa kafa bulýan aýtýan. Nara şu niýetýän ma o nara şu niýetýän näme derman içdiň. Derman köpütçän. Ne edil häzir ýatmakam içmel dermanlam da şular men. Ne bular wagty wallahy sen. Diňe ýatmakam içen dermanlam bular. Ýerden berem ýene 3-4 sany. Ziyan dälmi köp içmek diýe gülüm doktor içmeli ýen soň içýän dä bilýärmi? Ýanky germany awa aptekdan soramaly. İkfen yer üçin ýerden içýänmem ýüreg üçin içýän. Ondan abiýat içýänmem ýene bir zat üçin içýän. Bulum içýän kolajen içýän ýani buna günne 2 tablet içýän. Yaramasa germany içmeli bilýärmi? Sen zat kliýende kenine. Garaşa mesan. Sen murkudan öýdek ýok. Doýmaz biri bar de bak garraktyrna men garraktyryn. Sen oljuma näme seredeň de. Korkudaňla. Olçkama pazlallyma. Biram. Merim kargo. Sen bäde dämi? Erti şulan emmesin zat etjek, ýene almal goýmal zatlar bar. Bu näde semedilýär ha, şular ýaly takşdy. Takşlar ýaly ki, alçykam uratma şunu. Obşy 255 TL gollaşyp, diňe şu jaga zat bilen. Biram şu 255 TL.
O da 70 tane puzzle. Yani içinde nungsan var, puzzle'ın var. Karoçe estirme sana tayinlap koydum. Şu içine başta 30 kilo davayım var. Birini gördüğün için ikisi bolonok diye tabletka gülüm men yaşmora iksansını yaşmora da derle var ne bileyim çaltırak hemen çıktılar neyse derman bunu şimdi oy duyu dur bana işler Akses men isimden bayağı yarım biliyor musun? Bilemem çağır. Mero kargo karoç estirara. Şulan hemmetin kaynayacak. Satyamam. Gözlüler dedi yani ecem. Nes? Orla ifhûne yan olunlara. Garrama sen can hemmetin ödün çen o hemmetin ödün çen. Neymadaki yoktu. Ama oraya hareket et gelinecek. Et yana hareket. Köpün geçip ağdın alıptır hadi ya. Bot bilir ciyincan. Men olsun derman sat yandır narka. Koysana bana gerek dermanlar. Ba ağırdanın alyan ulanyan dermanlar derdi yok. Aman bildim ağır yarayım o seredayla durduk göre. Salama eklerler. Bizdes. Okey. Ben yerden siz. Vay. Давай сколько тебя чай, kontrolüm uçayım, uçurayım.